Süleyman Bätaşymyza hoş geldiňiz. Hoş gördüm. Süleyman, siz aýdymy ýerden bäri ýerine ýetireňiz. İlkinji gezek biziň Bätaşymyzy sahnada şeýdýäňiz. Siziň ýerine ýetirjek aýdymy Yar idimdi. estrada görnüşinde meşhur aýdymy ýerine ýetirmek isleýäňiz. Onda halipalar bu aýdymy uluk we sülendiňläliň Ay keler oyunu gördüm. Nur saçlar yar yüzünden. Gel sen bana devran eyle. Rakibim veyran eyle. Andalipin bağ içinde. Söz açıver ovadımda. Mavtım uluyup bulbullum. Bulluğum uyan bilin. Ahırına payın alın. Nefire kaçtın gözünden. Alha hormat halipalar göçme diýali Süleyman sahnada ilkinji gezek şeýdýärine garamazdan aýdymy o ýerine ýetirdi. Halipalar siz hem öz pikirleriňizi aýdaňyz. Mümkin bolsa halipa sadan namaly. Meret ağa. Doğrudan berekella gowy ýerine ýetirdin aýdym. Aýdym sunuwadyna öňürekden bäri aýdýan bolmaly. Aýdym tejribeňiz bar görünüp dur aýdanyňyzdan. Biz özümizden doğrudan aýtsak ýerlet dinledik. Sen öňşü gepleşi görýärdiň, menim sesim gepleşi. Görýär. Şu taýda köp aýdymlar aýdylýar, aýdylmaýan aýdymlar bar, halipalan aýdan aýdymlar, annewer dastanyny sen ýetir aýdymlar bardyr. Ne ýa-da nodur on ýerler aýdymlaryny. Inniki gezek gelen desen şol aýdymlar şekä ulanylmaýan aýdymlary aýtsana, azraň ulanýan aýdymlar getirdene. Anama siz öz pikirleriňizi aýdaýyn. Men Süleyman'a üstüne ardı etken. Köp sağ olun halipalar. Alha halipalarymyzyň gelen netijeleri Halipalarymyzyň üçüden biragdan saňa 10 tüp möçberini utup görkezdiler. Häzirlikçe de saňa sülük arzu edýär. Sağ olun halipalar.